Şu gedekki geçirilen maslahat Türkmenistanyň we Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň umumy gyzyklanmalary gawat gelýän özara bähwetli hyzmatdaşlygy mundan beýlegem ýygyderli ösdürmek maksat edilýänliklerini görkezdi. Bar bolan köp ogurly ägirt uly mümkinçilikler netijeli hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek, ony täze we anyk mazmun bilen baýlaşdyrmak üçin şertler döredýär. Türkmenistan Amerikaň Birleşen Ştatlary İşeurlar Geňeşiniň ýerine ýetiriji direktory Eric Stewart'yň ýolbaşçylygynda Aşgabatda gelen wekiliýetiň düzümine öňdebarjy we meşhur kompaniýalaryň ýolbaşçylary we wekilleri girdiler. Maslahatyň dowamynda şeýle duşuklaryň netijeli söwda ykdysady hyzmatdaşlygy hasam ösdürmekde, maýa goýum işini höwetlendirmekde uly ähmiýetiniň bardygyny ýytaly. Bellenişýäli hormatly prezidentimiziň başçylygyny oňyn bir taraplyk, parahatçylyk, söýüjülük we deň hukukly hyzmatdaşlyk görelgelerini esaslanyp durmuşa geçirilýän daşary syýasy ogur türkmen badarynyň daşary ýurtly işewur hyzmatdaşlar üçin özüne çekijiligini artdyrýar. Dünýäň iň oňat tejribesini we öňdebarjy tehnologiýalary işeň çekmegiň hasabyna ykdysadyýety diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek strategiýasyny amala aşyrýan Türkmenistan netijeli hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdyr. Yurdumuzda amatly maýa goýum ýagdaýynyň we işewurlygy alyp barmagyň has oňoýly guramaçylyk hukuk guralynyň döredilmegi dürli ulgamlarda bilelikdäki tassamalary üstünlükli durmuşa geçirmäge ýardam berýär. Türkmenistan Amerikaň Birleşen Ştatlary İşewurlar Geňeşiniň alyp barýan işi pikir alşmalaryň esasy meseleleriniň biri boldy. 2008-nji ýylda gahrman arkadagymyzyň başlangyjy esasynda döredilen bu geňeş uzak möhletliň geljege niýetlenip iki taraplaryň ykdysady gatnaşyklary ösdürmegiň netijeli guraly hökmüni özüni görkezdi. Geňeşiň çäklerinde ýygyderli ýagdaýda geçirilýän duşuklar we maslahatlar iki ýurduň döwlet düzümleriniň hemde işewurlar toparlarynyň arasynda ýola goýulan gatnaşyklar puwtalandyrmagy, täze özara bähwetli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýola goýmagy mümkinçilik döredýär. Energetika puwdagy, ulug we ara gatnaşyk owasynagat toplumy, ýokary tehnologiýalar ulgamy hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugrlarynyň hataryna görkezildi. Häzirki döwrüň şertlerini we Türkmenistanyň möhüm ekologiýa meseleleriniň milli, sewit hemde ählimumy derejede çözmek mabatda durmuşa geçirýän maksada gönüktirilen başlangyçlaryny nazara almak bilen gaýtadan dikildilýän energiýa çeşmelerini amal taýdan peýdalanmak boýunça hyzmatdaşlyk üçin amatly mümkinçilikler bar. Maýa goýum puwdagym özara hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugrlarynyň biridir. Maslahatyň dowamyna söwda ykdysady hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini garalygy we ony dolu durmuşa geçirmek üçin çemeleşmeler ketgitlendi. Şunu esasy ugrlar boýunça bilelikdäki işiň beýilnamasy bellenildi. Şeýlede soňky ýyllarda täze depkine eý bolan türkmen Amerikan hyzmatdaşlygynyň mundan beýlegem üstünlükli ösdüriljekdigine ynam bildirildi. İşewurlyk maslahatynyň çäklerinde ýurdumyzyň bir näçe puwdaklaryň düzümleriniň ýolbaşçylarynyň Amerikan hyzmatdaşlary bilen duşuklarynyň gödöňüne tutulmagy, taraplaryň ikisiniň hem anyk netijeler gazanmagy gönüktirilen oňyn hyzmatdaşlygy ösdürmek maksat edilýänlikleriniň aýdyň subutnamasyna öwrüldi. Senagat, neft, gaz we uly kommunikasiýalar ulgamlaryny, elektroenergetika, maliýe, bank, söwda, owa hojalygy, ekologiýa hemde beýlik puwdaklarda hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşylan meseleleriň hataryna boldy. Şeýlede işewur gatnaşyklaryň ösdürilmegine aýratyn ünssekildi. Maslahada gatnaşyjy daşary ýurtly mehmanlar şu gedekki duşugyň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmegi orna döredilen mümkinçilikler hemde döwletara söwda ykdysady gatnaşyklarynyň ösdürilmegine uly goşunt goşýan Türkmenistan Amerikaň Birleşen Ştatlary İşewurlar Geňeşiniň işine hemme taraplaryň gollaw berýänligi üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Maslahatyň dowamyna şeýlede işewur gatnaşyklaryň ösdürilmegine aýratyn ünssekildi. Case New Holland Industrial Company'synyň we türkmen telekeçileriniň arasynda özara düşünşme hakynda ähtnama gol çekilmegi bilelikdäki işewurlyk maslahatynyň jemleriniň birine urildi. Men Case New Holland Industrial Company'synyň ýolbaşçysy Stuart Campbell. Biziň duşugymyz örän netijeli boldy. Muň şeýledigine bolsa türkmen telekeçileri bilen düşünşme hakynda ähtnama gol çekmegimiz hem dogry şaýatlyk edýär. Özara ynam we bähwetlilik ýörelgelerinde ýola goýulan döwletara gatnaşyklarynyň depkinli häsiýetini ýene-de bir gedek bellätim gelýär. Mundan beýlegem netijeli özara hereket etmek üçin ýeki täk ulgamy döretmäge umumy çemeleşmeleri işläp taýýarlamak maksady bilen şeýle duşuklary ýygyderli geçirmegiň wajypdygyny biziň maslahatymyz aýdyn görkezdi. Mundan beýlegem Türkmenistan bilen Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň arasynda hyzmatdaşlygyň hasam ösdüriljekdigine berk ynanýan. Sag bolun. Men Uygar Doyuran, Honwell kompaniýasynyň wekili. Biziň gepleşiklerimizde işiň häsiýet mahsus boldy. Amerikaň Birleşen Ştatlary bilen Türkmenistanyň arasynda hoş niýetli gatnaşyklaryň üstünlükleri beslenmegi iki ýurdun ykdysady ösüşine oňyn ýardam edýär. Ähli orlardaky hyzmatdaşlygyň belli derejelere ýetirilmegi urnaky pikir alşmalar taraplar üçin örän peýdaly boldy. Möhüm hasaplanýan orlarda gatnaşyklar giňeltmegiň taraplary uly bähwet getirijekdigi aýratyn ýataldy.
anyk ogrular boýunça işlerimiziň öňe ilerledilmeginiň zerurdygyny döwür talap edýär. Netijeli gatnaşyklan köp taraply häsiýete eýe bolmagyny Türkmenistanyň hormatly prezidenti hemişe ýaýar. Ýurtda bilelikdäki işleriň, bähwitli taslamalaryň durmuşa geçirilmegine döredilýän ähli mümkinçilikler aýratyn bellenmäge münasipdir. Şonuň üçin hem hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek wajyp bolup durýar. Burdaky işlerimiziň ýokary netijelere beslenjekdigini ynamly aýdasym gelýär.